Yıl geçtiği sayın ähli uğurlarda hareketli zähmetin sany barha azalyp, oturulup işleyen zähmetin sany barha artýar. Bu adam için amatlıkları, eşretleri döredýär. Yönü, ýüpüň iki ucu bar diýilýär. Bu adamy hareketsizlige, awramyň çenden aşa artmagyna ve onun bilen baglanşykly hekili kesellerin ýüze çykmagyna getirýär. Türkmenabad şäheriniň Şadlyk Sowda merkezinde ilkinji fitness klub munda sizin kömekçiňizdir. Bu yerde 15 yaştan 55 yaşa çenli ayal gyzlary kabul edýärler. Görşüňiz ýaly ayal gyzlar eýen turgunleşip geçýärler. Şadlyk fitness zaly diýen anlara şadlyk bar.